Köpüňiziň şeýle soragy bar. Näçe men ingliz dili öwrenip bilemok? Ili men ingliz dili öwrenip başlaýan, ýöne soňa çyn gidip bilemok. Näçe? Sizin öňüňizde konkret maksadyňyz ýok. Siz öňüňizde konkret maksat goýmadyňyz. Eger siz ingliz dilinde näme gerekdigini bilseňiz, onda siz dowam edip bilersiňiz. Haýsy derejäge etmek size gerek? Haýsy derejäçini öwrenesiňiz ýa-da şu zatlar bilseňiz, siz ingliz dilini öwrenip başlarsyňyzam, näme gerekdigini bilseňiz, dowam edip bilersiňiz. Şoň üçin esas zat maksat. Maksat näme gerek? Okuw ýermek üçin, ilki seýahat etmek üçin ýa-da dışarı ýurtla adamlar bilen gürleşmek üçin we şoň üçin men size maslahatym ingliz dilini öwrenip başlamadan, ýa-da birden öwrenip başlamadan öňünizde depter alýasda. Şo ingliz dilini öwrenmek üçin alan depteriňiziň birinji sahypasyna 5 tane maksadyňyzy ýazyň. Näme üçin size ingliz dili gerek? Näme üçin siz ingliz dilini